Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimiziň garaşdaz. Hemişelik bir tarap Türkmenistanyň atşynaslaryna, içşynaslaryna, olaryň jan köýerlerini we mehriban halkymyza iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Ediz watandaşlar, hormatly atşynaslar we içşynaslar. Size Türkmenistan Parakatçylygyň önesmiň watan ýylyny, bekişli bedewlerimiziň we türkmen alawaýlarynyň şanyny giňden hemde uly dawra bilen bellenýän türkmen bedewiniň milli bayramy we türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli tüýsürekden ukdaýan. Size merdany halkymyzyň milli buýsunjyny öwürlen türkmen bedewlerini we alawaýlaryny ösürip ýetirmek hemde kämilleşdirmek, olaryň şan şöhratyny dünýä ýaýmak, atşynaslyk we içşynaslyk synawatyny ösürmek uğruna alyp barýan işleriňizi ul üstünlükler ardy edýän. Biziň halkymyzyň durmuşyny ýellen ýuwruk gamyşgulak bedewlerimiz we edermen alawaýlarymyz aýratyn orny elýärler. Dünýä atçylyk medeniýetiniň naýbaşdy hataplanýan ahal-teke bedewlerimiz bilen bir hatarda, dünýäniň iň gadymy itleriniň biri hataplanýan türkmen alawaýy halkymyzyň genji hazynasydyr we milli mirasdyr. Bu milli buýsunçlarymyz gaýdusyz türkmen ýigitlerimiziň ýakyn ýollaşy, kyn gününe sirdaşy bolupdyr. Ahal-teke bedewlerimiz özüniň owodunlygy, gylyk käseti we düşbüligi bilen türkmen alawaýlarymyz bolsa, iýesine wepalygy, batyrlyk hemde edermenlik bilen bütün dünýäde giňden tanalypdyr. Hormatly atşynaslar we içşynaslar, garaşda ýurdumyzda milli atşynaslyk we içşynaslyk synawatyny sportuny ösürmek üçin ýakly şertler hemde giň mümkinçilikler döredilýär. Bu podoklary ösürmek boýunça halkara assosiasiýalarynyň döredilmegi, olaryň ştab kwartirasynyň ýurdumyzyň gözel paýtagty Aşgabatda ýerleşdirilmegi dünýäniň dürli döwletler bilen bu ugurda alınıp barlayan halkara hyzmatdaşlygynyň germini giňeltmäge ul mümkinçilik berýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe welatlarymyzda we Aşgabat şäherini dünýä ölçeglerine laýyk gelýän döwrwap atçylyk sport toplumlarynyň we türkmen alawaýlarynyň merkezlerini hemde ilmi merkezleriniň gurulmagy atşynaslarymyz we içşynaslarymyz üçin döwrwap iş alyp barmagy giň mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyzda bu podoklar üçin ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamagy da aýratyn üns berilýär. Uswat seýislerdir çapyk tuwarlar taýýarlamak boýunça ýürüýti okuw merkezleri döredilýär. Aşgabat atçylyk sport toplumyndaky bedewleriň päskelçiliklerden böküp geçmek boýunça bätleşiklerini uramaga niýetlenen açyk manej ýurdumyzda atly sporty ösdürmäge ul üter berýär. Halkara Türkmen Alawaýlar Assosiasiýasynyň toplumynda bolsa, Türkmen alawaýlarynyň halkara bätleşiklerini geçirmek üçin ýakly şertler döredilýär. Türkmen atşynaslar we içşynaslar tarapyndan bedewlerimiziň, alawaýlarymyzyň tohum arasçylygyny gorap saklamak hemde baş sanyny artdyrmak boýunça da ul işler alınıp barlýar. Geljekde de ýurdumyzda atçylyk we iççiligi ösdürmäge, bu ugurda dünýä döwletleri bilen özara bekbitli tejribeler alşmagy, netijeli halkara hyzmatdaşlygyny ýola goýmagy, hemde atşynaslarymyzyň we içşynaslarymyzyň ýaşaýyş durmuş we iş şertlerini hasam gowlandyrmagy döwletimiz tarapyndan ulu gollu berler. Hormatly atşynaslar we içşynaslar, gadymy türkmen topragyny pederlerimiz tarapyndan asyrlaryň dowamyna kemale getirilip, umumy adamzat gymmatlygyny öwrülen bedewlerimiz we alawaýlarymyz yer ýüzünde bar bolan tohum atlaryň we itleriň arasynda dünýäniň iň naýbaşlarynyň biri hasaplanýar. Iýesine wepadarlygy, ýynnamlygy, çydamlygy bilen halkymyzyň gowunçyny, ýakyn sirdaşyny öwrülen bekişli bedewlerimiz we türkmen alawaýlarymyz il günümiziň uçor ganatdyr we köňül buýsanjydyr. İnsan bilen bedewiň we türkmen alawaýynyň arasyndaky dostlyk we wepadarlyk gatnaşyklary nusgaw eserlerimizde de öz beýany tapýar. Sebäbi ata-babalarymyz bedewini muradyny, milli seçkiçiligiň ajaýyp nusgasy bolan alawaýlarymyzda bolsa mertligi, gaýdusyzlygy görüpdirler. Bu bolsa merdany halkymyzyň öz ýaşaýyş durmuşyny bedewsiz we alawaýsyz gödüňe getirip bilmeýändigini görkezýär. Sebäbi ahal-teke bedewleri we alawaý itleri gadymy topragymyzyň gudratdyr. Türkmen ojagynyň ýaraşygydyr we bahasyna ýetip bolmajak baýlygdyr. Ediz watandaşlar, hormatly atşynaslar we içşynaslar, sizi batly adamlar bilen ynamly öňe barýan garaşdyr. Hemişelik bir tarap watanymyzda şan şöhraty dünýäde bolan bekişli bedewlerimiz we edermen alawaýlarymyzyň şanyny uly dawra bilen bellenýän
Türkmen bedewiniň milli bayram kemde Türkmen alabaýynyň bayram bilen ýene-de bir gerek tüýsürekden gutlaýan. Size berk can saglyk, uzak ömür, maşgal awadançylygyny, Türkmen atşynaslyk we içşynaslyk synawatyny hasam kämilleşdirmek we ösdürmek uğruna alyp barýan asly işleriňizde ul üstünlikleri ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň mehriban kyblasy Malikguly Berdimuhammedowyň aradan çykma wirarly gynanç hatlar gelýär. Onun alkedereti doğanım Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin hormatly kakaňyzyň aradan çykany bardaky habary çuňur gynanç duýgusy bilen kabul etdik. Sizin alkederetiňizde, sizin maşgal agdalaryňyzda we doganlyk Türkmen halkyna tüýsürekden çykýan gynançym kemde duýgudaşlygyny beýan edýän. Merhumyň jaýy cennet bolsun. Goý Allah Taala oňa rahmet etsin. Goý beýik bir var, sizi gorasyn. Sizin doğanyňyz iki mukaddesliň hyzmatgary Salman bin Abdulaziz Al Saud, Saud Arabistanyň paşasy. Onun alkedereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin hormatly kakaňyzyň Malikguly Berdimuhammedowyň aradan çykany barda habary çuňur gynanç duýgusy bilen kabul etdik. Bilen çuňur gynançymydy we tüýsürekden çykýan duýgudaşlygymyzy kabul ediň. Merhumyň jaýy cennet bolsun. Goý Allah Taala oňa rahmet etsin. Haysam bin Tarik, Omanyň sultany. Onun alkedereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin alkederetiňiz ömrüni halka nusgulyk hyzmat etmäge bagşladan sizin hormatly kakaňyz Malikguly Berdimuhammedowyň aradan çykany barda habary çuňur gynanç we duýgudaşlyk bilen kabul etdim. Şu agyr pursatda biziň ýakly pikirlerimiz we dileglerimiz sizin alkederetiňiz hemde sizin maşgalaňyz bilendir. Biziň tüýsürekden çykýan duýgudaşlygymyzy we gynançymyzy kabul ediň. Merhumyň jaýy cennet bolsun. Beýik Allah Taaladan öweden dolup bolmajak bu ýetgini çekmek üçin size sabır kanagat bermegini dileýär. Sizin alkederetiňiz size çuňur hormat goýýanym bardaky ynanyrmalarym kabul ediň. Arif Alvi, Pakistan İslam Respublikasynyň prezidenti. Şelde hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Saud Arabistan paşalygynyň paşa maşgalasynyň agdasy Emir Muhammed bin Saad bin Khalid Al Saud, Saud Arabistany paşalygynyň miratyşer şahzadasy, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatary, goranmak ministri Muhammed bin Salman bin Abdulaziz Al Saud, Saud Arabistany paşalygynyň döwlet ministri, ministrler kabinetiniň agdasy Türki bin Muhammed bin Fahad bin Abdulaziz, Katar döwletiniň şeýhler maşgalasynyň agdasy Faysal bin Nasser bin Hamad Al Thani, Energiýanyň gaýtadan dikeldirilýän çeşmeler boýunça halkara agentliginyň baş direktori Francesca Lacamero, Yaponiýanyň ozalky premier ministri, Yaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň deputaty Shinzo Abe, Global Ýaşyl Ötüş Institutynyň geňeşiniň başlygy, Birleşen Milletler Guramatynyň 8-nji baş sekretary Pan Ki-moon çuňur gynançlaryny bildirdiler. Hormatly prezidentimiz Muhabullah Meraç Ltd kompaniýasynyň prezidenti Hacı Meraç Udzin Parhiz, Ansar Energy Ltd kompaniýasynyň prezidenti Javid Sedaki, Awganistan İslam Respublikasynyň Venco Imtiaz Construction Company kompaniýasynyň prezidenti Ustad Rehmullah Şahsavar, Leonardo SPI kompaniýalar toparynyň baş direktori Alessandro Profumo, Yaponiýanyň Sumitomo Corporation kompaniýasynyň prezidenti we ýerine ýetirji baş direktori Masayuki Hodo, Schlumberger kompaniýasynyň Russiýa we Merkezi Aziýa boýunça ýolbaşçy Gökhan Saýık, Arman Ltd kompaniýasynyň prezidenti Hacı Abdul Samad Muhammed Yunus Arman duýgudaşlyk we gollaw sözlerini beýan etdiler. Watanyň wepaly ogly Malikguly Berdimuhammedowyň ady biziň ýüreklerimizde hemişelik saklanýar diýilip gynanç hatlaryna bellenýär. Watan habarlar gepleşimiz dowam edýär. Şuň Türkmen bedewiniň milli bayramyna başlanan dawarlaryň çäklerini, Ahal welatynyň Akbuda etrawynyň çägini, tebigatyň ajaýyp günjegini diýip bolan uzak aralygy atly ýürüş bähtäşi geçirildi. Bähtäşige bagdalyga berilmeginiň öňü firatynda ýaýwanlanýan folklor çykyşlary we estradaçlaryň, bagçylaryň hoş howally aýdymlary uzak aralyga atly ýürüş bähtäşigine atnaşylerde ýakynly täsir galyrdy.
Çapşyk wagtyna bedewler lukmaçylyk gözegçiliginden geçirli. Kada göre olaryň görkezişi ikrar edilen halkara kadalaryna laýyk gelmeliler. Çäräniň dawaraly bölümi tamamlanandan soň baş emin uzak aralyga atly ýürüş bäsleşigine bagdalgy berdi. Yellen ýynam ahaltaka bedewleri özleriniň asman bedewler diýen adyna kybap gelmek bilen pillehana tarap okguny çapdylar. Uzak aralyga gurulan atly ýürüş bäsleşigine Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltakaçylyk toplumynyň, halkara ahaltakaçylyk sport toplumynyň, milli atly sport merkeziniň, ýurdumynyň içeri işler hemde goranlyk ministrlikleriniň atlary gatnaşdy. Uzak aralyga gurulan atly ýürüş bäsleşiginiň hersi 30 kilometrden ibarat bolan iki tapgyra bölündi. Jemi 60 kilometr aralygy geçmäge ahaltaka bedewleriniň 10 nokusy gatnaşdy. Ahaltaka bedewleri çapylýan atlaryň iň gadymlarynyň we owadanlarynyň biri bolup durýar. Mehriman akadamyz arasy gany ahaltaka bedewleriniň baş sany köpertmek hemde dünýä medeniýetiniň wajyp bölegi hökmündäki derejesini berkitmek meselelerine ýygyda üns berýär. Türkmen medewiniň milli bayranyň çäklerine her ýyl gurulýan sergiler we bäsleşikler pederlerimiziň asly işleriniň öz boşlugy dowam etdirip durýar. Olar şunun ýaly usullar arkaly TV şertlerde uzak aralyga çapmak we dörli hawa şertlerini ýeňip geçmek ýaly çydamlylyk derejesini kesgitläpdirler. At çapmaň ustady Türkmenistany açylyk sportunyň ösdürmegine ähmet berýän arkada prezidentimiň taýsa tagallarlaryň netijesinde ýurdumyzyň ajaýyp açynaçlyk däplerini saklamak hemde onu dowam etmek boýunça maksatnamalaryň çäýerleriň amala aşyrylmagyna, feýçilik sunwatynyň mundan meýlekde ösdürmegine ägerdir üns berilýär. Döwlet başlamynyň howannarlygyna puwdagyn düzümini döwürwaplaşdyrmak, maddi enjamlyň biniadyny puwtalandyrmak, arasa gany bedewleriň baş sanyny artdyrmak, bu gurdaky halkara hyzmatdaşlygyny höwetlendirmek we işleňleşdirmek boýunça ýygydaly işler anyp barlýar. Halkara ahaltakaçylyk sport toplumynyň hemde halkara karantin merkeziniň açylmagy, milli açynaçlyk hemde feýçilik däpleriniň ösmegine möhüm orna ýeredi. Bu merkezler ahaltaka bedewleriniň iň şöhratly görnüşleriniň fanyny düzmek, olaň dünýä açynaçlygynyň ösmegine goşandyny, gelip çykyşyny we beýleki maglumatlary özüne jenmeýän gollanmalary taýýarlamak bilen meşgullanýarlar. Uzak aralyga gurulan atly ýürüş bäsleşigine bedewler diňe bir ýynanlyk däl, eýsem öz çydamlylygyny görkezmeli bolýarlar. Atly ýürüşiň dowamyna ýol ugruna sunugy dusatlarynyň aýdym saly çykyşlarym ýaýwanlanyrly. Uzak aralyga atly ýürüş bäsleşigi halkymyzyň ganaty hataplanýan bedewleriň beden taýýarlygyna, çydamlylygyna, çapyqywarlaryň ustatlyk derejesine göz ýetirmäge mümkinçilik berýär. Uzak aralyklara çapýan bedewler milli seçkiçileriň we feýisleriň öz işine ihlasanyň aýdym görkezisidir. Türkmen halky at çapşyklaryna aýratyn gadar goýupdyr. Hemde bedewleriň seçkiçiligine ören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasy çemelişipdirler. Härki döwürde daşary ýurtlarda türkmen feýisleriniň tejribesine uluglyklanyma bildirilýär. Mehriman akadamynyň açylyk babatda taryhy tejribäniň iş ýüzüne öwrülmegine üns çekip, milli seçkiçilik, tohumçylyk işini härki zaman usullary ulanmak arkaly almesasa hasa giňeltmegiň, ýurdumyzda at çapşyklarynyň açylyk sportunyň dörli görnüşleriniň işiň ösdürmeginiň we oň sportuň olimpiya görnüşleriniň halkara ulgamyna goşulmagynyň wajypdygyny ýygyda belliýär. Döwlet başlamy daşary ýurtlaryň açynaçlyk babatdaky oňun tejribesini nazar almak bilen daşary ýurtly bilermenler bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürmegine, şeýlede ýyry halkara ýaşlaryny geçirmekde ular bilen tejribe alşylmagyna aýratyn ähmet berýär. Bayramçylyk münasibetli geçirilen bäsleşikler türkmen halkynyň durmuşynda möhüm orna ýelýär we häzirki döwürde tutuş dünýäni haýrana goýan hemde asly däpleriň dowam etdirilmegine ähmetli bolan şany tinäniň öz boşly dawralanmasyna urly. Munyň özi arkada prezidentimiň milli açynaçlyk däplerini ösdürmek boýunça amala aşyrýan giňmeşörli işleriň aýdyň nyşanydyr. Şeýlelikde Türkmenistan ýyry halkara açynaçlyk merkezi hökmündäki orny puwtalanýar we müňýyllyk däplere dayanmak arkaly bedew wady bilen täze belentliklere tarap anany gadam urýar. Türkmen tabiatynyň ajaýyp künjegine geçirilen uzak aralyga atly ýürüşiň netijesi boýunça birinji orna dor bedew diýen dor at münasip boldy. Toýlyýyň feýsen we çapan bu bedewi bellenen aralygy 2 sagat 52 minut 46 sekundda geçmek başardy. Hemde bäsleşiň ýyňsy boldy. Türkmen bedewiniň milli bayramyna, Türkmen alabaýynyň bayramyna başlayan şäherler geň ýerimde ýaglanyrly. Dawarlardyr maksatlar ýurdumyzyň ähli urlardaky ösüşleriň öz bolşy beýany urly.
Şanly seneler münasibetli Türkmen döwlet ykdysadyýat udulanýar. Türkmenistanyň inженер технологиялary we uly kommunikasiýalary, Türkmen döwlet medeniýet, Türkmenistanyň telekommunikatsiýalary we informatika, Döwlet Mehmet Azad adynak Türkmen Milli Dünýä Dilleri institutlaryny, Murat Garif adynak Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde, Oğuzhan adynak inженер технологиýalary uniwersitetinde geçirilen çäreler ýokary uhlentlige betlendi. Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport institutunda Alaway watan buýsanjy, arkadagy ykbal bedew ady bilen aýdym saly dawara geçirildi. Seyit Nazar Seydadynak Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutuny Türkmen bedewi we Türkmen alawaý buýsanjymyz milli gymmatlygymyz dünýä ýaň salyan şan şöhratymyz atly aýdym saly dawara çäre geçirildi. Türkmen Döwlet Maliýe institutuny Türkmen bedewi we Türkmen alawaý umumy adamzat mirasynyň baý gymmatlyklardyr atly ilmi amal maslahat geçirildi. Halkara gatnaşyklary institutuny genji hazinam milli mirasym atly dürüjlük duşu geçirildi. Türkmen Owa Hojulyk institutuny Türkmen bedewiniň milli bayramy hemem Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli şöhratymyz hemem şanymyz bedewler atly aýdym saly bayramçylyk dawarasy şeýlede Türkmen bedewi halkymyzyň milli buýsanjy atly ilmi amal maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutuny dawral çäre geçirildi. Dawral çäreniň dowamyny institutyň professor mugallimleri we talip ýaşlary muzey gymmatlyklary bilen geňişlen tanışdylar. Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli Türkmen Owa Hojulyk Uniwersitetining botanika bagyna aýdym saly bayramçylyk dawarasy şeýlede maslahat geçirildi. Şanly seneler münasibetli halkara insanperwer ilimleri we ösüş uniwersitetinde halkara gatnaşyklary Türkmen döwlet maliýe institutlaryna geçirilen çäreler ähmiýetli boldy. Türkmen döwlet binagerlik guruluşyk instituty bilen Ýagşygerlik Qaqaýew adynaky halkara Newt we Gaz uniwersiteti bilelikde Türkmen bedewi, Türkmen alawaý milli buýsanjymyz ady bilen bayramçylyk dawrasyny geçirdiler. Ahaltega bedewleriň asyl mekanyny Türkmen atlaryna goýulýan sarpy açnaslaryň edigderli ösürme uğruna döwlet tarapyndan edilýän alady Türkmen bedewleriniň şöhratyny hasam belende gallyrdy. Asylyety mertlik merdanylygy, gahrmançylygy ýurulan Türkmen halkynyň ýaşaşynyň ähli döwürlerini bedew atlarymyz şan şöhratly taryhymyzy bezäp gelipdir. Çünki halkymyzyň ýaşaş medeniýetini uly orna ýelýän bedewlerimiz gaýdysy Türkmen ýigitleriniň ýow gününi ýollaşy, toý gününe sırdaşy bolup ýürekleriniň buýsanjyny, köňülleriniň senasyna urulypdyr. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri 2021-nji ýylyň 18-nji aprelini Sankt-Peterburg şäherindäki Informasiýon technologiýalary, Mehanika we Optika milli barlyk uniwersitetine ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasyna geçirilen 7-nji Demirgazyk ýurtlyk uniwersitetleriniň matematika bähleşiginde üstünlikli çykyş edip ýokary netije gazandylar. Bu halkara ders bähleşigine taliplerimiz baýrakly ornuň, ýagny 7-si 1-nji, 17-si 2-nji, 8-si 3-nji orna münasip bolurlar. Matmul adynak Türkmen Döwlet Uniwersitetining talipleri jemi 13, Halkara insanperwer ilimleri we ösüş uniwersitetining talipleri 4, Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň talibi 1, Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutynyň talipleri 2, Türkmen Döwlet Binagerlik guruluşyk institutlarynyň talipleri 2, Seyit Nazar Seydadynak Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutynyň talipleri 4, Türkmen Owa Hojulyk institutynyň talipleri 2, Türkmenistanyň Oğuzhan adynak inженер технологиýalary uniwersitetining talipleri 2, Türkmenistanyň inженер tehnika we uly kommunikasiýalary institutynyň talibi 1 tane bayrakly orunlara münasip boldular. Türkmenistanyň Matmul adynak ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Türkmen atlary döwlet birleşiginiň guramagyna maslahat ýennamlykda belli Türkmen bedewi diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň guramagyny Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli arkada götürdi şöhratyň şanyň taryha ýazyly mukaddes adyň atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa institutyny Türkmen bedewi taryhda atly ilmi amal maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň merkezi geňeşi, partiýanyň Aşgabat şäher komiteti we Türkmen atlary döwlet birleşigi bilen bilelikde geçiren çäresi ahalteka bedewi milli baýlygymyz we buýsanjymyz diýilip atlandyryldy. Paýtagtymyzyň bagtyarlyk berkararlyk etrap ýaşlar guramalary tarapyndan geçirilen çäreler şanly seneleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň ýaş harby gullukçylygyň arasyna Türkmen alawaý milli mirasymyzyň edirmenlik nusgasy atly çeper dörejlik bähleşigi geçirildi. Bähleşige gatnaşjylar hormatly prezidentimiziň Türkmen alawaý atly kitabyndan bölekleri daşary ýurt dillerine çeper okuş we Türkmen alawaýynyň suratyny çekmek boýunça öz ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Türkmenistanyň döwlet serket gullugyny Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli milli gymmat
Dağdan arkası arkadağın bilen belen sarpası atlı maslahat geçirli. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdiriniň guramogyna maslahat atym mar, ganatym mar diýilip atlandyrly. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasyna döwürlüň beýik buýsunjy Bedew Alaway atly maslahat şanly senelere bagyşlandy. Paýtagtymyzdaky Olimp sport mekdebine geçirilen çäre şanly senelere bagyşlandy. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň Agrar Partiýanyň Aşgabat şäher komitetining bilelikdäki ganatly bedewler halkymyzyň buýsunjy we şan şöhraty adly sergisi hemmelerde uly gyzyklanma döretdi. Türkmenistanyň şekleniş sunugy muzeýindäki toýlarymyzyň ýaraşygy bedewler adly sergi bayramçylyk çäreleriniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň ýokary we Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrap kadiýetleriniň şanly seneleri münasibetli guran gedelençleri ören ähmiýetli boldy. Türkmenistanyň Döwlet Gumruk Gullugynyň Aşgabat şäher gumrukxanasynyň guramagyna paýtagtymyzdaky halkara ahyltaka sport toplumynyň muzeýine gurulan gedelenç diýseň täsirli boldy. Şanly senelere bagyşlanan dawralar Ahal Ulayt we Göktup etrap ýakimliginiň şeýlede Akbuğday, Saragız, Babadayhan, Beherden etraplarynyň etrap ýakimlikleri, şol etraplaryň ýaşlar guramalary, Demokratik Agrar Partiýa komitetleriniň, Tenagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Ahal Ulayt komitetiniň şeýlede kärdesler arkalaşyklarynyň bilelikli guramagyna şatlyk şowkuny geçirli. Çıkışlarda şan şöhraty dünýäde bolan mehriban watanymyzyň, elimi meşhur türkmen bedewleriniň, wepaly türkmen alawaýtlarynyň watby has belenten ýetirli. Dawralyň dowamyna bayramçylyk münasibetli guralan sergiler we gedelençler bu çärelere öz bolşly röwüşdi. Balkan Ulayt, Balkanawa şäher häkimlikleriniň Dinanlar Birleşiginiň Balkan Ulayt bölüminiň, kärdesler arkalaşyklarynyň Ulayt birleşmesiniň, ýaşlar guramatynyň Ulayt geňeşiniň, Balkan Ulayt, Bereket etrap kadiýetleriniň, Demokratik Partiýanyň Ulayt komitetiniň guramoklaryny Bedew watym buýsunjym Alawaýym guwanjym atly çärede türkmen bedewiniň milli bayramyna we türkmen alawaýynyň bayramyna bagyşlanyp, ol eýtilmez joşgyna wetlendi. Bayramçylyk şäherine çykyş edenler berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň taýty tagalat netijesinde halkymyzyň gadymdan gelýän medeni we uruhy gymmatlyklarynyň esasanam gamyşguluk bedewlerimiziň wepadar alawaýlarymyzyň sarpanyň has belenti göterilýändigini nyktadylar. Ýokary ruhwaletlige betlenen buýsunçly çärede Balkan Ulayt Medeniýet Müdirliginiň sunwat ustaatlarynyň aýdymsal çykyşlaryna da uly orun berli. Şatlyk şowkuny we bimeçör buýsunjy betlenen şeýle bayramçylyk çäreleri Balkan Ulaytynyň ähli etrap şäherlerine giň erimde ýaýwanlandyrly. Milletin göz guwanjyna uçar ganatyna deňelýän türkmen bedewiniň milli bayramy we türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli çäreler Daşawd Ulaytyna da ýokary ruhwaletlik bilen ýatda gazy pursatlary öwürlýär. Daşawd Ulayt şäher häkimlikleriniň guramagyna geçirilen dawra behişde bedewler halkymyzyň gowun ganaty diýilip atlandyrly. Bayramçylyk şäheretine welaýatyň medeniýet we sunwat işgärleri we tan toparlar tarapyndan ýaýwanlandyrylan uruhwalan çykyşlar türkmen bedewleriniň we türkmen alawaýlarynyň watbyny belenten ýetirdi. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, idi diýarymyzyň gülle ötesi çeper beýan edildi. Dürli sergiler adamlarda aýratyn täsir galdyrdy. Ruhwalan dawralar, maslahatlar Daşawd Ulayt kadiýetiniň welaýatyň bollumsaz guwada göregli Gurban Sultan Eje Aktepe ruhwalan Niýaz Fadynak etraplarynyň häkimlik medeniýet bölümleriniň, Demokratik we Agrar Partiýanyň etrap komitetleriniň, kärdesler arkalaşyklarynyň etrap birleşmeleriniň, ýaşlar guramalarynyň etrap geňeşleriniň bilelikli guramagyna da geçirildi. Lewap Ulaytyny Kuytuna, Döwletli, Hojamaz, Kerki, Halaç, Sayat, Dänow, Farab, Çärjow, Darganaty etrap häkimlikleriniň, medeniýet bölümleriniň, Demokratik we Agrar Partiýanyň etrap komitetleriniň, kärdesler arkalaşyklarynyň, ýaşlar guramatynyň etrap geňeşleriniň we Dinanlar bölümleriniň guramoklaryny Tagty Süleymanlar üssüp bedewiň, merdemdir, merdanadyr türkmen alawaýy ady bilen geçirilen dawralar ýurdumyzda arkadaky prezidentimiň başda durmagyna meden mirasmynda goýulýan belin sarpanyň aýdyň ýüze çykmatyna wurly. Lewap Ulayt we Türkmenawa şäher kadiýetleriniň, ýaşlar guramatynyň Lewap Ulayt we Türkmenawa şäher geňeşleriniň Türkmenawat Agratenat orta hunar okuw mektebiniň bilelikli guramaklaryny şanly seneler münasibetli arkadagyň şan şöhraty bedewler türkmeniň wepadar alawaýlary atly maslahatlar geçirildi. Mara Ulayt ýakimliginiň jemgyçilik guramalarynyň Hydar Derýaýew adnak muallimçilik mektebiniň Mara Ulayt sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň halkymyzyň milli guwanjy behişdi bedewlerimiz türkmen alawaýy ady bilen geçiren duşugy ören täsirli boldy.
Çärede Türkmen halkynyň guwanjyny, buýtanjyny öwrülen gymmatlyklarymy bolan behişli bedewlerimiň wepadarlygyň ajaýyp nusgatyny öňüne jemleýän türkmen alawaýlarynyň watby beýan edildi. Ahriman arkadamydyň ýol başlygyny ähli ulgamlarda dünýä nusgalyk beýik ötüşleri başdan geçirýän idi diýarmydyň her bir sebäpiniň görünni haýran galyrýan özgörşli, diňe bir özüne mahsus ajaýyp tebigat gözellikler bar. Berkarar watanymyzyň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň köp taraplaryň häsiýeti aýratynlygy bilen tapawutlanýan jennet kunjoklarynyn birim Balkan welaýatynyň Matumly etrawyna ýerleşýän Sünt Hasar dağı döwlet TV gorakhanasydyr. Gorakhanyň umum tutýan meýdany häzirki wagtda 30.261 hektara barabardyr. Sünt Hasardağı döwlet TV gorakhanasy Sumur derýasynyň hemem Çenler çaýynyň urlaryny ýakalap oturan özümi aýry-aýrykda ýerleşýän Aýdara we Çenler merkezi bölümlerini baratdyr. Olar bir-birlerinden 50 kilometr töwerede aşykda ýerleşýär. Merkezi bölümi Sünt we Hasar dağlaryny, şeýle hem Köse dağynyň bir bölümini öz için alýar. Aýdara bölümimi Aýdara derýasynyň orta hememi ýokary akymlaryna, oňa kenarynaky dağ tebigatynyň gözelligini älemeýip, Üçguýy dağynyň günorta eňidine ýerleşýär. Çenler bölüm bolsa Çenler çaýynyň çep hememi sağ kenarlaryna günedigine hemem paýladan gerçlerine ýerleşýär. Gorakhanyň iň berent nukady Hasar dağydyr. Oň beýikligi 1638 metre barabardyr. Köpet dağynyň günwatar gerçleriniň epese bölegi Sünt Hasar dağı döwlet TV gorakhanasyna degişli bolup şol geňişliklerde gorak hemem almy barlygy işleri ýygylar geçirilýär. Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen ösümlikleriniň 115 görnüşiniň 41-si beýik gorakhanada duş gelýär. Hormatly prezident bilen Türkmenistanyň dermalyk ösümlikleri almy ensiklopedik kitaplaryna beýan edilen ýokary bejerjilik häsiýetli dağ dermalyk ösümlikleri bolsa aglabasy hut şu sebäpde gögörýär. Şoňa alam gorakhanyň çäginiňki ösümlikleri birnäçe tokoy toplumlaryny emele getirýärler. Hormatly prezidentiň elan edilen milli tokoy maksatnamasynyň uralyp tokoylary dikeltmek boýunça geçirilýän derwayat şäherleri gorakhanyň esasy işlerdir. Gorakhanyň merkezi mülkünde towuk şekilde seýre kuşlar bolan turajy hemem parsyruny köpeltmek işe alınıp barlýar. Bu kuşlary diňe etrek sumur derýalaryna hemem Çenler çaýynyň boýlaryna gabat gelýär. Jeren ýary seýrek toýnukly haýwanlary köpeltmek işleri talabaly aýyk ýoly goýulýar. Bu ýerde howany, suwlary, topragy, ösümlik hemem haýwanat dünýäsini öwrenmek boýunça gödäwçilik işleri üstünlikli amal aşyrylýar. Şeýle-de gorakhanyň işgärleri hormatly prezident bilen döretip beren döwrwap şertlerde mümkinçiliklerini netijeli peýdalanyp, himayet golaglar üçin gahrman arkadamda alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyň welaýatlaryna wepatatymyz Aşgabatda 24 aprel saat 20-den 25 aprel saat 20-nji bolajak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ýetkäp durýan bulut hawa bar. Bu nörtügün nordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetne 12-17 gradus, gündüzine 28-33 gradus, kenar taraplaryna orta 21-26 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ýetkäp durýan bulut hawa bar. Bu nörtügün nordan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetne 13-18 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ýetkäp durýan bulut hawa bolup, Demirabad nordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetne 10-15 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ýetkäp durýan bulut hawa bolup, Demirabad nordan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetne 10-15 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ýetkäp durýan bulut hawa bolup, Demirabad nordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetne 9-14 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ýetkäp durýan bulut hawa bolup, gündüzine nordan tilde sekundy 8-10 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijetne 14-16 gradus, gündüzine 30-32 gradus maýl bolar.
Yurdumuz boýunça aprel aýynyň 20-sini magnit hadisatynyň gowşok täsirli saklanyny araşdyrýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 7 ötürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýans basynyna, howanyň derejesini üýtgeýäni nazar alyp, basala uraga inmegi maksat berýär. Mehriban ýeşler, bu dözgünleri berk berje etseňiz, ýylyň istenik basynyna öz saglygyny gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimdi jemleýäs. Berqarar döwletimiň batyýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýahly babatlarda tüşerýär. Ähli tüşüň özenli bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolyň